Şu günler Mara vilayatynyň ýol ötün etrabyna polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugy motosikl sürüjilerine garşy reýd geçirýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň tezitde habarçy 21-nji ýanwarda habar berdi. Polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň işgärleri tarapyndan geçirilýän reýdlere ýerli polisiýa işgärleri hem gatnaşýar. Polisiýa idaralary güýçlendirilen gödäwçiligiň sebäplerini aýtmaýar. Azatlygyň habarçysy ýol ötün etrabyny esasan maldarçylyk we ekrançylyk bilen meşgullanýan adamlaryň öz çopun goşularyny hemde ekin meydanlaryna motorda gatnaýanlyklaryny habar berýär. Iki tigirli ulaglar olar üçin amatly transport serişdesi bolup hyzmat edýär. Etrap ýaşaýjylary 21-nji ýanwarda tas uzakly günüň dowamyna gara ýollarda we oba ýerlerindäki beýleki ýollarda polisiýa işgärleriniň motosikl sürüjilerini saklap olaryň dokumentlerini barlaýanlyklaryny aýdýarlar. Polisiýa motosikl sürüjilerinden ulagyň dokumentini we özleriniň sürüjilik şahadatnamasyny görkezmegi talap edýär. Köp motoryň dokumenti ýok, köp adam çölek etmek üçin sürüjilik şahadatnamasy barym bolsa ony öz ýany bilen alyp gitmeýär, öýlerine goýup gidýär, diýip ýol ötün etrabynyň agzy birlik daýhan birleşiginiň ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň sözlerine görä polisiýa tarapyndan motosikl sürüjilerine garşy geçirilýän reýdler 21-nji ýanwar güni agzy birlik daýhan birleşigine hemde oňa ýanaşyk başga da birnäçe obada geçirilipdir. Şu gün biziň obamyzda we goňşy beýle köplarda köp motosikl sürüjisi tutuldy. Olaryň ulaglary polisiýa bölümine alınıp gidildi. Polisiýa işgärleri näme sebäpden özleriniň reýd geçirýänliklerini düşündirmeýärler diýip ýerli ýaşaýjy aýtdy. Azatlygyň habarçysyna görä polisiýanyň güýçlendirýän gödäwçiligi käbir oba ýaşaýjylaryna eýsemlidir bir ýerlerde bir motosikl sürüjisi jinaýat edip gaçyp gidipdirmi? Şonuň üçin reýd geçirilýärmi diýen sorawlaryň döremegine getirýär. Türkmenistanyň döwlet media serişdeleri Mara vilayatynyň ýol ötün etrabynyň agzy birlik daýhan birleşigine hemde oňa ýanaşyk beýle köpolorda iki tigirli hereketlendirjisi bolan ulaglaryň sürüjilerine garşy güýçlendirilen gödäwçilik barada habar bermeýär. Motosikl sürüjileri barlyk bahanasy bilen häkimetler tarapyndan özlerinden pul sorulýanyny aýdýarlar. Polisiýa bölümine eltilen bir ulagyň sürüjisi ol ýere başga-da köp sany dokumentsiz motosikliň eltilendigini gurrun berdi. Polisiýa bölümine dokumentsiz tutulup eltilen motor kän, men özümiziň çöl meýdanyna çopun goşumyzda çörek, çaý we beýleki zerur harytlar eltmeli boldum. Öz obamyň içinde meni polisiýa saklady. Men gaçmadym, ulagymy sakladym. Menden motoryň dokumentini we sürüjilik şahadatnamamy soradylar. Men dokument ýok diýip jogap berdim. Asla öýde-de ýok diýdim, diýip çopun ýigit Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Soňra ýaş ýigit saklanan motosikli kakasynyň tanışysy bilen polisiýadan ýygyna gaýtaryp alanlygyny gurrun berdi. Polisiýa müdürligine işleýän bir tanış bardy. Şonuň ýanyna baryp bir salymdan motorumy ýygyna alyp berdi diýip agzy birlik daýhan birleşiginiň ýaşaýjysy aýtdy. Onuň sözlerine görä polisiýa iki tigirli ulagy ýygyna bermek üçin para hökmüne 200 manat pul sorapdyr. Ýöne taraplar pulu dörek iki gudu bilen alaşypdyrlar. Kiçi awtowlary gara detal üçin ýygnap diýniler. Indi gara detally awtowlaw galmansoň motory geçdiler diýip ýerli ýaşaýjy aýtdy. Türkmenistan häkimetler gara we goýu renkli awtowlaryň ak renkli boýalmagyny talap edýärler. Dokumentsiz motosikliňi iki gudu berip polisiýadan ýygyna gaýtaryp alan ýerli ýaşaýjy özüniň ýüzbüýüz bolan tejribesinden şikayet etdi. Häzir çopunlaryň hem ýagdaýy öwürlük däl. Öri meýdan gurak, ot çöp ýok. Baryndan mudar edip mallary bir ýerden beýleki bir ýere sürüp çölüň içinde ýygyp ýörüs. Nähili boldy meniň aklyma sygan ok diýip ýol ötünli ýaşaýjy aýtdy.